Essalawmaleýkum hormatly ildeşler. Hoş geldiňiz biziň kanalymyza. Şu gün 2025-nji ýylyň birinji awgust hepdäniň anna güni Demokratik Watan Türkmenistan Halk Hereketiniň kanalyna hoş geldiňiz. Men şu günki gepleşigimde türkmen halky korrumpirlenen ataly oguldan dynmaly diýip şu temany gürleşjek. Şu tema boýunça şu temany başlamakam men size birnäçe wideo görkezjek bolýan. Hormatly watandaşlar, onsoň şu wideo boýunça biz gürrüň ederis häzir. Üns beriň, bir minut. Ine, görşüňiz ýaly, şu üç günden bäri Nebitdagda, pardon, Nebitdagda diýen, Marda nebit zawody ýanýar, üns beriň. Ine, men görkezeyim. Ine, hormatly watandaşlar, Marda bir nebit, nebit zawody ýanýar, nebit bazasy ýanýar. Şol birnäçe günden bäri ýanyp gelýär we şu gün men irden gürleşdim şu ýerdäki adamlar bilen. Hälem söndürip bilenoklar. Požarnik ýok diýýär, ýetişenok diýýär. Hiç hili ulag ýok bir ýöriteleşden täze enjamlar ýok diýýär şul ýaňky ýangyny öçürer ýaly. Şul ýaly ýagdaýlar. Elbetde, režim diňe öz kultowy zatlaryny edýär. Beýleki sosial, hojalyk işlerindäki zatlar, ýaňky awtozapravka, ýaňky gaz, nebit satmana gerekgä zatlary finansirować edenok. Şonuň üçin nebit baza ýananda, elbetde, bu heläkçilik, muny ýaňky begenmeli däl, ýöne gynansagam şu režim elbe şul ýaky bir kiçjik kiçjik zada-da reaksiýa berip bilenok, derrew söndürip bilenok, oňur bilenok. Näme üçin? Hökümet ýykyldy, doly ýykyldy. Ine men şu gün Lebapdaky watandaşlarymyz bilen gürleşdik. Olar göni aýdýar. Häkimiň ýanyna barýaň. Kanun bozýar. Wzýatka soraýar. Sorasaň aýdýar, kimiň ýanyna barsaň şoň ýanyna bar. Nirä arz etjek bolsaň bar prokuratura bar, bar oňa bar diýip ýüzlerine aýdýar. Üns beriň. Halk tarapyndan saýlanan prezident häkimi işe goýýar, olam bir saýlap seçip goýýar-da, ol her kim goýanok. Şol adam halka hyzmat hyzmat etmeli adam halkyň wekili gelip bir zat soranda kanunçylygy ýok wzýatka bermeseň bolanok olam how men berjekkä men kanun diýse nirä barsaň şoňa bar arza ýazsaň arza ýaz näme etseň şony et diýip göni ýüzüne ugradýar diýmek korrupsiýa ornaşmady korrupsiýada ýaşaýarlar bular korrupsiýanyň üsti bilen bular günde işleýärler Ine şoň üçin biz şuny duruzmasak bolmaýar. Biziň hiç hili başga mümkinçiligimiz ýok. Eger-de bagtly ýaşajak bolsak, nesillerimizi bagtly etjek bolsak biz şeýtmeli. Ýene bir wideo ugratjak bolýan size, üns beriň. Şu ýerde watandaşlar, ine men size her wagt aýdýan, Organlar bilen salyhatly öz hakyňyzy gorap göreşiň. Çenden geçmäň, ýöne hakyňyzam ýagny peseltmäň. Üns beriň. Ine Türkmenistanda polisiýa bir maşyny saklaýar. Üns berip serediň şoňa. Büzmeýin etrap ýolag ýaňky polisiýasy. Kapan maşyn. Ýa bolýan şu derejede. Haýsy maddan? Ýola hapa dökýän diýip ýazylan. Hapa diýip ýazylýan. Bilýän, men gyrdawoý däl ol ýaly hapa dökýän. Ol ýaly gyrdawoý däl diýen ýola hapa dökerýän. Maşyn hapa diýip ýazylýan diýýän. Maşyn hapa diýip ýazylgy maddany okap berme. Şu derejede ýazyp bolýarmy sen şony aýdaý. Aç maddany aç. Ýok men sen uly zat etsem bolýamy Aç. Ýa görkezsem bolýar-da. Maşynyň reňkini saýgaryp bilýäňmi? Goý agamjan bu gapdal. Görnenokmy? Şu maddany okap ber. Öz diýeniňe durman bir gapdal. Tutomak, men kanun soraýan sen hiç zat. Aýdýanlaryň şu maddany okap ber, demden çykaramak ýaraý. Ýazyp bolanok maňa. Ýazyp bolýar, oň derejesi bar. Onda Düzgüni bar, ýazyp bolma. Sen diýjek bolýanyň nomer görnenok, ýene-de-nok şoňa derejede diýjek bolýaň agam. Şeýle dämi agam? Ýo daş widini tapma agam. Daş widini aýdýar şo taýda. Daş widini aýdýar. Maşynyň reňkini saýgaryp bolmasa, aýnalaryň daşaryny saýgaryp bolmasa, döwletiň belgi alyş nomerleri görünmese, saýgararlyk bolmasa, hemme zadyň reňkini saýgaryp bilýäň, aýnalar arassa nomer. Hapa dökýär-dä, şo taýda durýar. Sen ýazasyň gelse ýaz, men arz etjek gidip. Senmi? Men. Şu durşuma gitjek özüm, göni, şu, şu maşynymy. Oňa beýle arz edesiň. Ýok, men kanun soraýan welin, sen meni kanuna çagyrýaň, şeýlemi? Maşynyň hapa diýýäň. Men saňa aýtdym agam, hawa. Döwlet belgini görüp, o derejede men saňa şeýle däl. Maşynyň daş keşbi hapa diýip ýazýaň. Maşynyň daş keşbi hakynda-da ýazyp şo taýda okaý. Nomeram ýazyp, aýna-da ýazyp, reňkem ýazyp. Reňkem saýgaryp bolýa. Hiç zat edemok, men kanun soraýan senden. Sen meni kanuna çagyrdyň, şeýlemi? Oňňaly, oňňaly bar-a, zady zat etjek bolma, agam. Men kanundan başga hiç zat diýemok saňa. Menem saňa agamjan, çykdymmy agam, çykmaly çyzgymdan çykdymmy? Çyzgymdan çykamok ber agam. Sen ýazan bolsaň Ýok, çykýarsyň. çyzgymdan çykamok ber agam. Ýazan bolsaň çykýarsyň. Hak etjek gelip şu maddada agam ine şu derejede şuňňaly ýagdaýda ýazyp. Aýdyp otyryn, şu maşyny bilen gidip az etjek, özem gürrüň diýjek diýýän. Bilmeýän şu maddada aýdýan agamjan. Ýazan bolsaň etjekdim şuňa gitjekdim. O mesele däl agam. Ýöne agam beýt oňňaly bar agam. Birazjyk bir Oňňaly näme? Men senden sen meni kanuna çagyrdyň. Sen menem menem saňa aýdýan. Şuny ýazyp bolýar. Oka diýýän. Şuňa ýazyp bolýan bolsa ýazaý diýen. Demden çykaramak diýen. Bolýar munda agam men şuňa ýagdaý. Şuňa ýagdaýda bolýar. Ýuwma sen agam. Hiç hili Ýuwjak. Ýagyş ýagyp dur şu maşlar. Gyş wagty. Hawa maşynyňy ýuwma agam hiç. Ýuwýan men. Hawa. Gerek bolsa ýuwýan. Maşyny ýuwma. Şu Üns berip diňlän bolsaňyz men size gysgaça aýdaýyn-da. Bir awto ýolagçyny polis saklaýar. Büzmeýin etrap polisiýasy. Saklap, men ştraf ýazjak, maşynyň hapa, eýle-beýle diýip aýdýar. Olam aýdýar, näme haýsy maddaň esasynda sen ýazjak diýýär. Sögüşmek ýokdur. Arkaýyn gürleşýär ýaşuly. Berekella, men şuňa seredip bir begenýän sebäbi salyhatly, arkaýyn poliseýska kanun öwredýär. Gaty gowy şol. Bolmasa olar saňa üstüňe ştraf ýazýar, maşynyň hapa diýip seretmän. Maşynyň hapalygy nämede nämä belli. Egerde seniň maşynyň reýkini saýgyryp bolýan bolsa, onda seň hapa maşyn ýöne onuň üçin ştraf berlenok. Egerde nomeryň saýgyryp bolýan bolsa, görünýän bolsa, onda ştraf berip bolanok. Egerde aýnalaryndan seni görüp bolýan bolsa, onda ştraf berlenok. Ýaňky çenden geçjek boldy poliseýskiý, ýaşuly gowy edip düşündirdi şoňa. Onsoň şol poliseýskiý prawany eline berip, kesä çykyp başlady. Näme üçin üstüme arza ýazjak bolýaň, men dogry zady aýdýan saňa, maşynyň ýuwjak gämi, ýaňky türkmençilige geçip başlady-da. Gepiň tümmek ýeri, organlar bir zada düşünmeli. Men ine hemme organlara ýüzlenýän. Siz jenaýatçy adamlar, siz kanunçyl adamlardan kasam içip jenaýatçy adamçylyga geçdiňiz. Serdar Berdimuhamedow, ine serediň üns beriň men size görkezeýin. Şul adam elini konstitusiýa goýup, men halkyň ýa bähbidini, haklaryny gorap Türkmenistany ösdürerin, men konstitusiýany käpili diýip aýdan adam konstitusiýany bozup adamlary daşary ýurtdan ogurlaýar. Üns beriň. Adamlar ogurlaýar. Näme üçin bir aktiwist çykyş edip şoňa ýaňky ýalňyşlaryny aýtsa, şony ogurlap getirýär. O jenaýadyň i aňry başy. Getiribem ýaňky zyndana atyp ony heläk edip, bikanun ýagdaýda sud edip şony heläk edýär. Meň diýjek bolýan zadym, poliseýskiler sizem şuň yzyndan ýörýäňiz. Şoň eden zatlaryny edýäňiz. Siz o. kanun kanuna hormat goýujy we beýlekilerden kanun talap ediji adamlar. Ine men özüm sekýuride işleýän-de, biz çenden geçmeli-dä. Biz adamlary kanunçylyga çagyrmaly. Kanun bozýan bolsa düşündirmeli, aýtmaly, gaýrat ediň, zat ediň. Bir gezek, iki gezek, üç gezek bolanokmy, polisiýa çagyryp, ony ýygnadýas-da, şoňa jerime saldyrýas. Gepiň tümekleri siz poliseýskiler. Siz kasam aýtdyňyz, men kanuny hormat goýaryn, men halkyň kanunlaryny, haklaryny goraryn diýip. Siz-ow birinji özüňiz bozýaňyz. Bir kelle alar ýaly zat däl. Ine şondan Türkmenistanda ýaşar ýaly däl, ýaşlar, hemmeler, garrylar hemmeler gaçyp gitjek bolýar Türkmenistandan. Men şonuň üçin size terroristler diýýän. Düzeliň indi boldy. Biz finala geldik boldy indi çözmeli. Ýaňyja gören bolsaňyz prosedurny çykyş boldy. Şu çykyşy biz bütin dünýä dünýä iberip biz düşündireris. Biz saýlawyň gatnaşyp gördük çözübilmedik. Biz kanunlarymyzy talap etdik depelenip ýaňky ogurlanyp gidilýäs. Biz prezidentden kanun talap etsek ünsem berenok. Biz kanun ýoldan göreşip bilemzok. Kanuna hiç kim seredenok. Bize ýa ýarag beriň ýa-da siz içine girip bize ýol açyp biz şo prezidenti aýyrjak. Ynamdan gaçdy diýip ine biz şul ýaly ýüzlenjek bolýas. We onda ýarag bermeseler onda olar aýdarlar siziň islendik ýolda azatlygyňyzy almana hakyňyz bar jarnamaň esasynda. Boldy gutardy. Indi biz çykyş edip protest edip ýaňky bulara kanun düşündirjek däl. Polis bol beýleki bol. Biz barýas öňümizde durýaň nämäň esasynda durýaň konstitusiýanyň esasynda. Sen poliseýski däl-ä sen ogry sen prestupnik sen jenaýatçy biz seni tutmaly. Ýaňyja ine tiktokda ýazýarlar. Näme üçin Myrat aga tok ýok, neme ýok, bu şaýlara üýşdük, köprüň öňüne baryp, pogruzçik getirip adamlary dagydýarlar. Ol jenaýat iş. Hiç hili haky ýok. Şo ýerde üç-dört sany aýal alyp gidipdirler. We ýan aýallar alyp gidip şol 15 15 sutka basypdyrlar, bir zat edipdirler. Sebäbi siz maý berýäňiz. Şol ýaly üýşüp durduňyz, birini tutsaňyz, tutsalar ýaňky polisiň elinden tutup, sen-ow, elleme şuny diýip, ýa şol adamy gujaklap goýbermeli-dä. Birek-biriňi saklamaly siz. Polisiýa äkidýän gün sürlüp barmaly şo ýerde. Arza ýazmaly. Prokuraturany çagyrmaly şo ýere. Şo ýerde prokurora aýtmaly, bigünä ýagdaýda, adamyň öňünde togy ýok, swedi ýok, öňe çykyp, arzyny aýtjak bolubam bigünä ýagdaýda äkidýärler diýip. Yzyna düşüp, siz goramaly şony. He goraýan organlar jenaýatçylar. Biz şony etmesek biziň başga wariantymyz ýok. Ine biz şu ine şul nägillik ine şul kanun tarapyndan hereket etmäne şu nägillikleri aýtmana ýol şol. Şony biz size düşündirýäs. Pikir etmäň, aý, Gurbangulyny hemmeler hormat goýýar, hemmeler neme edýär, bizi gollanok halky. Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowa hormat goýýan adam ýok dünýäde. Bular hiç kim kabul edenok. Üç ýylda Serdar Berdimuhamedow Tokaýew bilen 100 gezek görüşdi, neme bilen 100 gezek görüşdi, Putin bilen 100 gezek görüşdi. Başga baran ýeri ýok amma. Ona baryp çykyş etdi, ýöne o ýerde dežurny çykyş, islendik prezident baryp çykyş edäýmeli, şoňa ýol mümkinçilik berilýär. Sen diktator bol, diktator bolma tapawudy ýok. Ine şoň şony edeni üçinem kakasy oňa gahryman ýa zwaniýa berýär. Şu biziň e, oturyp hiç zat diýmeýänimize. Men eliňize ýarag alyp göreşiň diýemok. Haçanda üýşeniňizde birek-biriňizi goraň. Goramagyň hemme şertleri bar. Gorap bolýar. Goralmasa, eger hemmäň tutup akitse, dogan-garyndaşlaryňyz gelsin. Olar gelse, beýleki halkam biz galdyrarys, hemmämiz bararys şo ýere. Şol üç sany adamy saklan üçin. Şuň ýaly hereketler bolmaly. Ine, şuňa agzybirlik hereket, guramaçylyk hereket diýilýär. Biz edemzok şony. Biri üstümize bir zat diýse, gygyrsa, imsim kellämizi aşak salyp gidäýýäs. Ine, ýaňyja men görkezdim. Ýaşuly, akylly, Men aýdamok şul instituty gutardy, nimäni gutardy, ýöne öwrenipdir. Şol maddany öwrenipdir. Şo ýerde aýdýar. Eger-de maşynyň reňkini saýgaryp bolýan bolsa, ýagny belläp bolýan bolsa, onda oňa ştraf jerime salynmaýar. Nomer görünýän bolsa ştraf jerime salynmaýar. Sen nämäň häzir etjek bolýaň? Ýaz, men häzir gidip suda gitjek seni, üstüňe arza ýazjak. Gaty dogry diýýär. Arza ýazamzok, hiç zat edemzok. Prokuratura çenden geçdi, polisler bespredel edip ýör. Aýdamzok hiç zat. Aý Myrat aga hiç kim diňlänok. Diňlänokmy? Köçe bekläň. Diňlänokmy? Häkimlige baryň. Alyp gidýärlermi? Üýşüň. Polis alyp gidýärmi? Baryň şo ýere. MHM alyp gidýärler, MHM. Aýdanokmy hiç ýere alyp gidýänini? MHM bilen polisiň agzyna baryň şo ýerde şolar, SIZO-da. Şeýdip adamlar goramaly. Şeýdip. Men efirlerimde görkezdim, Ukraina näme etdi? Entek o ýyllar korrupsiýa wagtlary. Gidýär, üýşýär. Talap etdi, bir gezek, iki gezek hiç zat ýok. Alyp çykýan kostýum malakly, gowuja geýinen meri, ýaňky musurka salyp gapysyny ýapdy. Sen musurkada ýaşamaly adam, sebäbi sen korrupsioner, sen ganhor, sen neme zat. Ine şeýdip aýtdylar. Ine şeýtmeli. Ýene bir wideo material görkezeýin, hormatly watandaşlar. Ine şuňa serediň. Türkmen halkyny aldap, kakasy tarapyndan prezidente gelip, imsim kameraň öňünde gürläp bilmeýän ukypsyz adam Türkmenistany öňe ösdürjek bolýar. Edibilenok, Türkmenistany katastrofa getirdi kakasy ikisi. Türkmenistan bergide. Kaka ikisi aldygyna pul gözleýärler bütin dünýäde. Şu bir döwlet men şunça milliard stabilizasion fondum bar biz 2024-iň netijesinde şunça gazandyk diýse ylgap baryp şondan pul soraýarlar. Utançsyz bihaýalar. Häzir başga wideony görkezeýin size. Şu ýerde biziň bir watandaşymyz arz edýär, üns beriň. Türkmenistanyň içinden, üns beriň. Здравствуйте всем неравнодушным за понимание, за поддержку, за теплые слова. Меня это очень сильно поддерживает и трогает. Хотела поделиться с вами. После всех моих актов сложилось такое впечатление, что они всячески сейчас пытаются на меня найти хоть какой-то компромат, какие-то пропущенные моменты, нарушения мелкие, в работе, может быть. Конечно, это естественно, они пытаются защититься, им нужно отчитаться о том, что факты не подтвердились. Будем держаться. Так получается, что я одна, а их много. Ну, ничего страшного, я думаю, прорвемся. Spasibo всем. Ine şu ýaly aýallary gollamaly. Sebäbi ine şu ýaly adamlar biziň jemgyýetimizde adalatlygy saklap durýar. Ynanyň, eger-de şu ýaly orta çykyp aýtmaýan adam, aýdýan adam bolsa, onda azajyk polisiýa çekilýär, prokuratura çekilýär, prezident çekip çekilip başlaýar sebäbi ýüzüni urýarlar-da. Onsoň adalatlyk emele gelip başlaýar. Şol ýaly çykan adam hökman goramaly. Şol bir ýerde adamlar üýşýärmi, polisesk gelýärmi, derrew ýaş oglanlar baryp durmaly şo ýerde. Näme üçin alyp gidýäň? Näme sebäpli? Olam bir sany eje. Keýpine gelenok-a şu ýerde. Bazara gelen ýaly zat satmana gelenok-a. Problemasy bar, problemasyny aýtjak bolýar, eşidenok. Häkimi çagyr sen, polisesk gelip. Häkimi çagyr, häkim eşitsin şul daýzaň aýdýan zatlaryny eşitsin diýip, adalatly gözlegiň şo ýerde. Urşuň diýemok, gyrylyşyň diýemok, adalatlygy gözläň. Adalatlyk näme üçin Türkmenistanda ýok? Adalatlygy gözleýän, goraýan we saklaýan adam ýok. Diňe halk edip bilýär. Gördüňiz-ä, polisler jenaýatçylar, prokuratura jenaýatçy, sudlar jenaýatçylar, häkimler jenaýatçylar, prezident jenaýatçy ganhor. Bulardan näme isleýär? Bular saklamaz. Ýeke-täk organ bar Türkmenistanda konstitusiýany we adalatly saklap biljek, olam halk. Hiç kime ynanmaň, poliseýskä, oňa-muňa ynanmaň. Ine gördük, 34 ýylda bular terroristler bolup galdy, beýlekiler bolsa ganhor bolup galdy. MHR. Hormatly watandaşlar, men ýene bir gezek size ýatladýan, biz ýaňyja prosedurany çykyş etdik. Biz finala geldik. Nesip bolsa, biz şul ataly-ogly jenaýada jogapkärçilige çekýäs. Jenaýat jogapkärçiligine. Şonuň üçin indi ýatmak ýok. Haçanda adamlar galanda goşulyň. Metjide gatnap başlamaly. Biz metjitden başlarys. Her bäşinji gün metjide baryň. Üýşüp başlaň. Şo ýerden hemme zat başlanar we köşgüň öňünde gutarar. Ine, biz gizlämzok, etjek zatlarymyzy göni aýdýas. Metjitlere gatnap başlaň. Metjitlerde görýän adamyňyz bilen gürleşip, zat edip, maslahat edişip başlaň. Birinji liniýada adamlar bar, indi ikinji liniýaň, üçünji, dördünji liniýaň adamlary gerek, gaýrat ediň. Ynam sizde. Bizem barýas. Sizem goşulyp gitmeli. Hemmämiz bile çözmeli. Bul Myrat Gurbanowyň problemasy däl, Düýejiň, Talybyň, Nuryň problemasy däl, bu biziň halkymyzyň problemasy. Şunuň bilen men efiri gutarýan. Men häzir TikToga girjek, näme soragyňyz bolsa şo ýerde. Gürleşip bilersiňiz, efire gelip bilersiňiz. YouTube kanaldaky efir gutarýar. Hoş sag boluň. Indiki gepleşiklere çenli, indiki duşuşyklara çenli hoş sag boluň.